Dokuzynjy jelese terjümeýe rewany Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Zenanlar ses barýarmyka? Hop. Elhamdülillah Allah Taalanyň fazlyndan, kereminden, ihsanyndan gelipdiris Kurandan eşitmäne. O ne kadar gawy ki hepde boýunça wagt goýaýly Kurany düşünmeklige. Awal başdan Kuranyň arabisyny okymaklyga alada etmeli. Kuranyň arabisyny okyp bilmeseňde, eý men heniz arabisyny bilemak, men düşünip biljekmi diýen duýgudan-da gaýtmaly. Belki näme etmeli? Arabisyny öwrenip barşyň ýalak, alhamdulillah, hemmejeňe sowatly. Arabi-de bolsaň aňlaýanyň içinde kän, şu Kurany düşünmeklige alada bolmaklyk gerek. Hemme zatdan göňde şo. Mutala edeňde bir zada habardar bolmaly. Mutala edeňde bir zada habardar bolmaly. O-da näme? Tekepbür gelýär adam wujudyna. Şony sen bilýäň-de okysaň, bilýäňmi? Okysaň bilýäň, düşünýäň, duýgyň artýar, düşünjäň artýar. Olam adamlaň gülüp duran zadyna şaý sen agladyň. Adamlaň aglap duran zadyna bilen ýetip gezipýär. Bineş taýdan, fikir taýdan, duýgy taýdan sen külli adamlardan parh etýäň. Otam ýene şo taryna habardar bolmaly ýene. Has-da Kuran düşünmeklige alada edeňde senden Kuran başga bir adam bejerýär-de. Kuran senden başga bir adam bejerýär. Bir Hudaýy adam bejerýär. Bagam bir adam Kuran okyp-da, Kurany düşünmeklige alada etse. Otam şo taý inşallah taala hepde boýunça şu zatlara aladamyz bolsun. Kurany düşünmeklige wagt goýaýlyň inşallah taala. Behterini näme tefsiri Kabuli. Tefsiri Kabuli 6 jild. Şuň tek jildisi-de bar. Ol okandyr. Ýogyn. Gadym tefsir Huseýni ýaly. Tefsiri Hamuşy Herewi-de bar. O-da bir jild. Şetrenji ýylda jiltdirler, bilýäňmi? O-da beter jalyp. Şul eger bolsa, Kurany çalamlyk düşünmekde inşallah ullakan kömek bolar. Hop, dersimize baraýly indi. Bu günki dersimiz Sure-i Bakaradan otuzynjy aýatdan başlaýar. Küllen mowzu indi öwez bolýar. Allah tebarek we taala geçenki aýatlarynda Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aýdyşyna görä, Maariful Kuranda Allah Taala zahyry nemetlerini aýtdy, mänewi nemetlerini aýtdy. Suri nemetlerini aýtdy, mänewi nemetlerini aýtdy. Ve huvellezî halaka lekum mâ fil ardy jemî'a. Ýeriň ýüzünde hemme zady Allah Taala sizden üçin ýaratdy diýip, umum özi göze görünýän nygmatlar aýdyldy. O tarapdan Kuranyň haklygy, bir mänewi bir zatlygy, oň bir hiç bir hemta, neziri ýoklugy, hiç kim şony ýaly getirip bilmejekligi ola-da aýdyldy. Indi mowzu bu külen öwez bolýar. Gürrüň nämäň üstünde? Gürrüň Hazreti Adam aleýhissalamyň ýaradylmaklygynyň üstünde. Hazreti Adam aleýhissalam ýaradylma bolanda, ýaradylýar. Ýaradylandan soňram Allah teberek we taala perişdelere hokm etdi, ki siz şulara Hazreti Adama secde etmeli. Om şu arada Allah teberek we taala bilen perişdeleriň arasynda bir şey gürrüňler bolýar. Kuran Rabbimiz Allah Taala şondan söz açypdyr. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Näme diýip aýtdygy? Her ýerde Kuranda ve iz, iz gelse ve iz Kuranda bir huruf hurufu mukadder diýilýär. Ýagny arabi taýdan şo taýda bir kep bar ýöne ýazylmaýar. No näme uzkur diýip aýtdy. Ýatla iz o zamany ki. Kuran her de we iz ýylse, näme? Iz gale Musa. Ýatla ol wagtyny ki Musa aleyhisselam aýtdy diýip. Şu öwni näme mukadder diýip uzkur ýatla. Ýadyň ataldy. Ýagny, geçen zamanyň gürrüňi. We iz gale rabbuke, ýatla ol wagtyny ki, seniň Rabbyň Allah Tagala aýtdy, kim üçin? Lil melaiketi, perişdelere. Hudaý Tagala ol ir wagtdan, Hezreti Adam aleyhisselamyň ýaradylandan soňram, Hezreti Adam aleyhisselam ýaradylmaklyk bilen şu dünýä geleniniň arasynda näçe ýyl? Şu dünýä inipdir Hezreti Adam 7000 ýyldan eýräk diýip. Indi bärde bir saýnsdanlar bar, fizikdanlar bar, zeminşynaslar bar. Bir sürü nezeriýe iraýa etýärler bilýäň. Kämana süňkler tapypdyrlar palança milliard, palança wagt bilýäň. Yslamy taýdan akyda şeýle, wagtyky delaýyly sabyt bilen, ýöne hem intedi her gele-geçe gürrüň däl. Delaýyly sabyt bilen bize dini taýdan bir elim gelse, o tarapdan başga kibarahim fizikdalla, şimidalla, zeminşynasla, sitaraşynasla bir zat diýse, şul dini taýdan delil bilen gelen zada ters gelse, biz şony näme edýäris? Kenara goýýas diýýär. Şoň barha bize sabyt bolugly ki, ynsanlar bir zada hak diýipdirler, ynsanlar bir zada dogry diýipdirler, soňra näme çykypdyr? Ýalňyş çykypdyr diýýär. Ine eken bolsa men şu kitaby şuny çap etdirdim. Ine şu kitap pör jalyp kitap. Az ahenge pap ta ahenge nap. Şuny hetmin okyň ýani. Täze musulman bolan adamlar taryban bir 100 nefer daşy musulman bolan adamlaň Ýusuf Islam awal bir hanandalaň biri. Musulman bolan adamlar şular-da awal Islamyň hakynda, Kuranyň hakynda jinin şynaslar bar şuň içinde, zemin şynaslar bar şuň içinde. Muhtelif ilmi adamlar bar. Awal Kuranyň aýtýanyna ýalňyş diýermişler. Soram takyk asyn nezeriýe beripdirler. Soňra takyk etdiler ki, ýok, Kuranyňky dogry. Mesela şu taýdan ulum insaniýe näme diýerler? Ulum nisbi diýilýär. Ulum kat'i däl. Ynsan şu gün bir nezeriýe berýär, erteki gün ýalňyş çykaýar. Mümkin awal barha klasda muzakere etdik bilýän. Allah tebarek we taala aýdypdyr kim üçin lil malaikati perişdeler aýtýar Hudaý Taala. Näme diýipdir? Inni ja'ilun fil ardi halife. Ki men Allah şu ýeriň ýüzünde bir däne halife ýaratjak. Hop ulamalar sa sorag etýärler, şu Kuran düşünmeliler, şu tada arada ne kadar soraglar gelýär. Allah tebarek we taalaň perişdelere aýtmaklygyna näme mana? Şo şu wagt men hemen maslahatlaşýan. Sen men maslahatlaşýaň, bir zadyň ugruny bilmeýäň. Geljekde şuň näme boljagyny bilmeýäň. Allah şuň ýeri haýra bararmy, şere bararmy, şuny bilmeýäň. Hop Allah tebarek we taala ki bu zatlardan pak. Hop Allah Taalanyň ştada gelip perişdelere meşweret salmaklygy, ki inni ja'ilun fil ardi halife, men ýeriň ýüzünde halyfa dikjek diýmesi näme manasy bar? Ulamalar iki däne jogap beripdirler. Biri şi diýipdir ki Allah tebarek we taala ştada bendelerine meşweräni öwredipdir. Sen öýüň başy-da bolsaň, karhanaň başy-da bolsaň, Haýsy bir muassesäň başy-da bolsaň, haýsy bir jamaat-y diniň başy-da bolsaň, haýsy bir hereket islamy başy-da bolsaň, sen etjek işiňe töwerendäkilere habar bermeklik gerek. Tälim bendelerden çürim. Käwagt erteki gün bu ussat nätdi diýip durmasyn, emir sahip nätdi diýip durmasyn, bilýäňmi? Bu näce, atam nätdi diýip durmasyn, öýdäkilere tälim, musulmanlara tälim muhtelif Jemaatlaryň içinde muhtelif nahatlarda ki şol başlyk öz eliniň aşagyndakylara habar bersin etjek işinden ki erteki gün olar ak-gök bolup durmasyn. Meşweräni öwretmek. Hamana şu hesap etsen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi. Hop pygamber-da. Ve ma yentiku anil hawa keplände-de diýanete gezek galsa hiç wagtda haý-höwesinden keplemeýär. In huwa illa wahyu yuha. Şu Allah Tagalaň aýdan zadyny kepleýär. Ýene Allah Tagala bilen dogry irtibaty bar bendeki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bolsun, ýene şoňa Hudaý tebarek we taala näme diýýär? Wa'fu anhum westagfir lahum öz ýaranlaryň hakynda sen görýärsiň, bileje gezip ýärsiň, ýaranyň bolan bilen muallimiň pygamber-de bolsa şägirt oň hetdinde bolmaýar, kemçilik etýär, afw et diýýär. We sen hata etýär, westagfir lahum hakynda istigfar et diýýär. Soňram weşäwirhum fil emr. Resulullah aleýhissalama Hudaý Taala dessur berýär, sen öz işleriňde meşweret et. Kim bilen? Ýaranlaň bilen. Ýa-da sahibi wehiý Resulullah aleýhissalam ba'dez Huda buzurg toý jümle muhtasar. Allahdan soňra ulakan kim? Resulullah aleýhissalam şoňa dessur berlipdir ki sen ýaranlaň bilen meşweret et diýip. Pes onda meşweret etmeklik dini ugurda bir ulakan bir tälimiň biri. Onsoň şo zadan Pygamber Hudaý näme diýýär? Mä nedime men isteşara. Her kim etýän işlerinde maslahatlaşsa peşiman bolmar diýipdir. Etýän işlerinde maslahat etmeklik gerek. Maslahat kim bilen bolýar? Bende bilen bolýar. We ma haba men istihara. Her kim istihara etse şikest iýmer diýipdir. Istihara kim bilen bolýar? Allah Taala bilen bolýar. Muny kim bilýärsiň şeýle? Bara bara awal gürrüňde geçdi. Bir iş etjek hem barmy? Maşyn aljak, motor aljak, zenan aljak, gyz berjek, gyz aljak, ogla berjek. Gyz çykarjak. Haýsy bir etjek ýer aljak. Etjek işiň bar. Her işiň bir ähli bar. Derýa içejek hamana. Bir saman içejek. Her işiň ähli bar. Şu ähli bilen maslahatlaşmaly. Maslahat bermese näme? Külden el çekmeli. Maslahat bermese külden el çekmeli. Nebi Aleyhisselam näme diýdi? Isterşidu ala akil we la ta'suhu fetendimu. Bir tejribeli adam bilen, akylly adam bilen, bilimli adam maslahatlaş, we la ta'suhu, aýdandan çykma, peşiman bolarsyň diýipdir. Oň göze şu pygamberimiziň biziň dünýämiziň hakyny öwreden zady şu. Sen şu din, din, din diýýäň, şu din diýenleri kanun zindigi, şu kanun zindigi yslam bilen ýaşasaň bar, seň dünýäň-de abat, ahyratyň-da abat. Emma wagty gün etjek işiňi maslahatlaşmaýaň, aňyrdan biri gelýär, öz ýanyndan özüň gaw diýýäň-de, hamana gyzyňy almana gelipdir. Ýa gyzy almana barýaň oglun üçin, ýa sen özüň öýlenjek. Görüpdirsiň sary saçyny, indi ella-bella gerdenem molla maslahat ýok, Alla näporym şi, enesi näporym, atasy näporym, tohmy dijisi näporym, maslahat ýok. Maslahat etmänjekde bar, hem iş etseň, idinirek bolýar, betbagt. Soram şeýle maňlaýyna urup otyr, maňlaý ol Hudaý taň ýazan diýip bilýär. Hudaý Taala seniň etşiňe görä ýazýar. Takdiri to da saýy, tedbiri to. Hudaý Taala men bilen mamlasy, Allah Taala meň bolup berşime görä. Hudaý Taala şu gadar mähriban ki biz günäge garşy gidenimizde alyp galmasy bar nagadar wagtda bilýäňmi? Goýanak. Goýanak ýani. Şu gadar mähriban şu gitjek de onda goýanak. Onsoň şu taýdan işlerimizde hetmi maslahatlaşmaly. Hawa, maslahatdan geçse näme? Iki rekat nefil namaz okyp istihara etmeli. Pygamber Hudaý üçin bygady tabşyrarmyşdyk. Ha, bygady tabşyrarmyşdyk. Eý şu surahaý Kuran nagadar möhüm. O wagt ýazmak aslynda ýokmuşdyk-da, ýat almalymyşdyk-da. Surahaý Kuran öwretişi ýalak Pygamber Hudaýam istiharany tabşyrarmyşdyk. Maslahatdan geçip iki rekat nefil namaz okyp, Ýa Allah! diýip bir owadan dogasy bardy, Allahümme inni estahiruke bi ilmik we estagdiruke bi gudratik we es'eluke min fadlikal azim. Sadece türkmen dilinde Ýa Allah sen bilýäň men bilemak, Ýa Allah sen kadyr men kadyr däl, Ýa Allah men seň uly fazlyňy isleýän, Ýa Allah eger şy näni aljak gyzym, şy aljak aýalym, şy tutjak işim, şy aljak ýerim, şy berjek gyzym, Haýsy işi, ýa-da şu dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr bolsa ýaly ugrukdyr, ýok, ýa onda ýaly sen gurýarsyň. Dinime, dünýäme, ahyratyma şer, şer boljak, ýa-da meň başymdan şuny saw, onda meň başymdan saw. Ýa-da nirä haýyr bolsa ugrukdyr. Şu bir has bilmeseň şu owadan türkmençe doga edip-de, osam sen bir okýaň, nahaýat ýedi okýaň şuny. Gyz berjek bolsaň hemintöri berme. Ogul berjek bolsaň hemintöri öýerme. Şu iş tutjak bolsaň hemen seni etmez. Nagat, nagat tabşyrypdyr şuny Pygamber Hudaý Şo nädip bilýäňmi? Sen wagty dünýe taýdan işiňe daraň direň düşse, diniňe zerer berýär. Öňde bir ogly Serbaza gidipdir diýýär bilýäňmi? Serbaza gitdi, o gadym Delsur, Felsur olarda zat dergili jeň bar wagtynda. Onam şonda aňyrdan ýa urapdyr da adam. Men däde gelýän diýip. Bu-da sagady belli 48 saatdan gelýär. Indi 48 saatdan geçip barýar, gelenak diýýär. Iki gün ýarym gelenak diýýär. Üç güne ikindisinde Essalamu aleýkum ýerine bar ahym, sag aman gelsin diýipdir diýýär. Essalamu aleýkum ýerine sag aman gelsin diýipdir diýýär. Diýdirýär-de. Gaýgy da külle näme boldy hajan Hudaý. Ogly gelmän bu. Onsoň sen wada dünýäňe perişany gelse, Kâdel fakru en yekûne kufra diýip ýaňy. Ýakyn garypçylyk adam dinden çykarsyn diýipdir. Awalky fakry elmi bar. O fakry maddy-da ýaman zat-da sen maddy taýdan sen hor bolsaň Hudaýdan-da bizar edamesi mümkin. Dinden-de bizar edamesi mümkin-da. Onsoň şu maddy taýdan saňa kynçylyk gelmejek bolsa şuny Hudaý talak ýalbarmaly. Maslahat istihara, maslahat istihara. Istiharasyz iş etmeklik-de beter bir neni bar ahym beter bir diwanegi-da ýani. O Hudaý Tagala sen şu gyzyňy berjek bolupdyň, sen şu gyzy aljak bolupdyň, ogla berjek bolupdyň. Şu geljekde şu näme şi? Boljakmy, boljakgämi, oňuşjakmy, oňuşjakgämi, maşyn oňjakmy, oňjakgämi, hemmesini kim bilýär? Allah Tagala bilýär. Ol okan nygmat-da, bilýän bar. Sen indi bilýänden habaryň ýok, işiň ýok, ýöne özüň öz atyňy özüň ýol çapýarsyň, ertir gün başymyza bela gelýär. Onsoň şu taýdan Pygamber Hudaý sana nähili tabşyrypdyr bilýäňmi? Kişi din öňünçä biziň dünýämizi abat etmeli bolupdyr. Din biziň dünýämizi abat etýär. Onuň şu taýdan inşallah şu işlemizde o-da Allah tebarek we taala tälim işi. Ki näme inäne kim Hudaý Hudaý bolup bendelerine meşwereni öwredipdi. Işlemizde maslahatlaşmaklyk gerek. Gerek edeýinmi, etmäýinmi? Bilýän adam bil. Boldum istihara oky. Istihara okaýanda ki sen Hudaý Taala saňa jogap berýär. Da dişinde ak görseň, ýaşyl görseň, derýa görseň, diri kebir şabak görseň, hoş bolup tursaň, ýüregiň açylyp barýandyr özi. Yzy gawy bolar. Ýok, gara görseň, ýylan görseň, içýan görseň, gorkup tursaň, hopugyp tursaň, di, gury kebir şabak görseň, dogryň ugurda. Eý, Gulküýs geldi bilýäňmi? Gulküýsiň ýerine kim düşdi öňçäk? Kim bilýär? Ahunlar düşdüler. Akgalan dagdan ahunlar gürküsiniz. O, gelip dostaglan bir gürrüň berdi. Aý, şeýle, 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 eý-waý, baýmykdan satjak tap bolar durady. E, şeýlemi aý, hawa, hop bolýa. Istihara okydym onsoň. Allah Teala men küle ýadymdan çykar şony. Külesi ýadymdan çykdy ha. Soňra bular berşikes boldy. O, ala-bal boldy. Gaýtam hem dünýeleri gitdi, hem din taýdan abraýly haçydar boldy. Abraýly haçydar näme? Hä kahun-da. O, hä kahun-a, bilýäňmi? Hä kahun bolup galdy soňram, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan istihara zindigide beter möhüm zat diýýär. Beter möhüm zat. Şoňa beter gaýym durmaly. Bir tälim ştada şu diýýär. Ikilenji gürrüň näme? Mufassirler aýdypdyr, hadis bar. Ki perişdeler öz aralarynda şo zamanda ki jylda barmyş Adam atadan öňünçä, ýeriň ýüzünde başga bir mahluk Adam atadan öňünçä kim barmyşdyk? Jylda barmyşdyk. Ondan öňünçä palan barmyş diýen gürrüň zahyr nususda ýok zatda. Bizden öňünçä jylda ýaşaýarlarmyşdyk. Ozam şo perişdede hop olar mäsumda günäsleri ýok. Öz-özleri öz aralarynda gürrüň edende le ýahlukallaha Halkan ekremu aleýhi minna diýipdir. Hudaý Tagala bizden sylaglyrak we la a'lem, alymrak hiç kim ýaratmar diýip aýtdylar diýýär. Öz aralarynda gürrüň edipdirler perişdeler, Allah bilýär sanlarynyň näçeligini, şu öz ybadatlaryna zatlaryna hoş bolup, bizden Allah Tagala sylaglyrak we şu forum alymlyrak hiç kim ýaratmar diýip diýýär, perişde öz aralarynda gürrüň edipdir diýýär. Hum Allah tebarek we taala ştada şol aýtýan gürrüňden şona habar bermeden çürim, We Hudaý Tagalaň ylmynda barmyşdyk ki, bulardan alymrak, bulardan bilimliräk bir mahlugy, benam ynsan ýaradyljak, şondan üçin Hudaý Tebärek Tagala ştada näme diýdi? Şeý diýip dur diýýär. Ki näme hawa, Inni jailun fil ardy halifa. Men ýeriň ýüzünde halyfa tikjek diýipdir. Ozam Adam ata Allah Tagalanyň ýeriň ýüzünde halyfasy. Hemme pygambarlar Allah Tagalanyň halyfasy. Resulullah aleyhisselam Allah Tagalanyň halyfasy. Hop, halyfa diýerler näme? Ony fi tenfizi ahkami fiha we huwa Adam diýipdir diýär Allah Taala. Ki ýahlufuni fi tenfizi ahkam. Allah Taalaň şu Adam ata diýip ýaradan pygambary ýeriň ýüzünde şonuň halyfasy Allah Taalaň hokmuny ýörtmekdir. Halyfa diýerler näme? Ha huna Adam aleyhissalatu vesselam. We men ma kama makamu bi taati bi taatillahi azza we jel. Her kim şu Adam ataň ýerine ýeriň ýüzünde abady bolmaklygyny hak etse, o-da şoň halyfasy bolup düşýär diýilýär. Pygamberler Allah Tagalanyň halyfasy. Emma biz özümize Allanyň halyfasy diýmekligimiz gelişmeýär. Biz şol Adam ataň Pygamberleň şolaň haly. Biz ýer ýeriň ýüzünde bizde halyfa her bir ynsanda. Ýöne biz özümize Allanyň halyfasy diýmekligimiz diýe bir gelişmeýär. O pygamberlere laýyk makam, bärdäkiler biz näme? Biz şo pygamberleň ummaty şu suratynda bar biz Allah Taala näme etdi? Ýeriň ýüzünde halyfa etdi. Sure Enamda gelýär. Ve huvellezî Allah ol zaty ki ja'alekum halaifel ard siz ynsanlary ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrdy diýýär. Biziň hemmejegimiz Allah Taalanyň Ýeriň ýüzünde halyfa diýene şo kepden göwräňi çekmeli-la. Men Allaň halyfasy diýmeli-dä. Dogry biz ýeriň ýüzünde halyfa. Bilýäňmi? Allah bizi ýeriň ýüzünde halyfa edipdir. Ýöne biz biz Allanyň halyfasy diýmekligimiz dogry däl. Hawa. Şu suratynda, Sure-i Fatyrda-da gelýär. Huwellezî Allah ol zaty ki ja'alekum halaife fil ard sizi ýeriň ýüzünde halyfa etdi. Femen kefere fe aleyhi kufru. Her kim küfr etýär, Hudaý Tagala dogry durmaýar, onuň zereri özüne. Ve la ýezidul kafirine kufruhum inde rabbihim illa magta. Biri günä edende kime zerer berýär? Özüne zerer berýär. Kafir-de küfr edýär, o-da özüne zerer berýär. Şu surat. Ozam rowaýatlarda gelipdir inälekem, Kale rejulun li Ebi Bekr radiyallahu anhu. Hazreti Ebu Bekre bir adam Ýa halifetallah diýipdir-de. Eý Allanyň halyfasy diýipdir. Hazreti Ebu Bekre. Hazreti Ebu Bekr diýýär, Leýsu bi halifetillahi azze we jel. Men Allanyň halyfasy däl diýip diýýär. Dogry ýeriň ýüzünde biz hemmeler halyfa. Indi Allaň halyfasy diýmekde gürrüň bar. Welakinni halifatu Rasulillah. Ene radin bizalike diýip. Men Resulullanyň halyfasy diýipdir. Men şoňa razy diýipdir. Maňa beý diýip aýtma diýipdir. Hazreti Omar razyýallahu anh biri diýýär, Ýa halifetallah diýenden, Waýhak, laqad tenawalta mutenawulan ba'iden. Bir daş gep aýtdyň diýip diýýär. Maňa Allahyň halyfasy diýip aýtýaň. Inne ummi semmetni Omar. Enem maňa Omar diýip aýtdy diýýär. Felew da'awtani bi hadal isim qabiltu. Maňa şu Omar diýseň men kabul etjek. Summa keburtu. Ona ulaldym men diýipdir. Oglanjykam Omar. Hop. Ondan soň fetek fetekenneytu Aba Hafsin. Maňa kunýet berdiler, lakap berdiler Abu Hafs diýip. Hop. Hafsa radiyallahu anha. Felew da'awtani bihi qabiltu. Eger beý diýsele men munda kabul etjek. Summa wallaytumuni umurakum. Soňram-da ki siz geldiňiz meni işleriňizi özüňiz maňa tabşyrdyňyz. Hawa. O hem maňa emirul mu'minin diýip aýtdyňyz. Felew da'awtani bizalike kefaka. Şuny şeý diýip aýtsaňyz şuňa da kefaýet etjek. Mundan öwe geçmäň diýipdir, diýme. Ondan şu taýdan bar ahim, ýani bärde dawat tebligde aýdylýar-da. Hadys bar, rawahat ýaňky Beýhakide, ki ol adamlar ki ýagşa çagyrýarlar, ýamandan gaýtarýarlar, olar näme ýeriň ýüzünde Allatagalaň halyfasy diýilýär. Pygambaryň halyfasy diýilýär. Kuranyň halyfasy diýilýär we şol adamlaryň dogasy eýni geçen pygambarlaryň kabul bolşy ýaly kabul bolýar. Haýsy adamlar? Ýagşa çagyryp-da ýamandan gaýtarýarlar. Emma gynansak-da şu günki gün ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarýan az ýaly, beter az ýaly. Ýagşa çagyrýan bar, metjide çagyrýan bar. Emma ýamandan gaýtarýan tapmaklyk heora az boldy. Hop. Ine hem işi iki peýda çykdy. Biri tälim-i meşwere boldy. O bir näme boldy? Allah Taalanyň şolara habar bermekli perişdelere ki bizden tizagrak hiç kim ýaratjak diýdi. Allah Taala şolara habar berýär ki ýok, beýle däl, başga bir ýaratjagymyz-da bar. Ozam perişdeler Allah Taala tebaraka we taala aýtýar. Ozam olar diýdiler, Etej'alu fiha men yufsidu fiha we yesfiku dima. Hudaý Taala şeýle adam atany şeýle ýaryljakdan şeýle şeýtjekler, bile beýtjekler, gawda boljak, telekede boljak, şony Hudaý Taala aýdypdyr diýýär. Ozam olar diýipdirler, Etej'alu fiha men yufsidu fiha, ýa Rabbi Allah, sen şu ýeriň ýüzünde birini ýaratjakmyky, men yufsidu fiha, erte gatladan fesat döretjek. We yesfiku dima, amal taýdan gan dökjek ýa Allah, şeýle bir mahlugy sen ýaratjakmy diýipdir diýýär. Onuň perişdeleriň sadaşy bilmesi nähorum. Nähorum perişdeler bilapdyrlar ki, Adam aleyhisselamyň oglan-uşaklaryna şu bir günäkärçilik boljak. Oňa jogap berýär ýaňka bir sözümiň ahyrynda aýtdym-a, Allatagala özi üçin aýdypdyr diýişdir. Şu bir bir mahluk şeýtjek, şeýtjek, şeýtjek diýip. Ikilenjiden ýaňky perişdeleriň şony diýmekligi diýýär, bular Adam atany diýýär, iblise, jynlara gyýas edipdirler diýýär. Ki owal iblis-de bar, Jylda-da ýaşap geldiler, bularda haýyr-şer bar. Eger çünki şer orda galybrak, bula-da şon ýaly haýyr-şer wujudynda bolsa, bula-da şu ýeriň ýüzünde jyldaň fesat etişi ýaly, bula-da fesat eder diýip diýýär, şoňa diýýär, näme etdi diýýär, gyýas etdi diýýär. Ýagny ştada bir etiraz etmek däl, bilýäňmi? O ýaly näjire bolýar diýip, hakykaty haly soramaklyk, bilýäňmi? Onsoň şu wagt ştada-da men, owal-da öz aramyzda men hemişe bir zady aýtýan-a. Şaýt az bir ahun şikep aýtýan bolsun öz şägirtlerine. Ki aga siz bizde näme ýalňyşlyk görseňiz, siz edep-ehtiram bilen aýdyň. Şoňa-da eslah etmek farz. Şu bir hereket daşy, bir hereket. Şu hereketde eger men ýalňyşsam barahym, hereket jamaata agram berýär hewolen. Emma siziň bir ýerde meni ýalňyşsaňyz, o bir kän agram berip batanak. Aman Allahyň şägirdi diýerler. Ymam Azam rahmetullahi aleýh bir ýerden barýarka, galyban Redul Muhtarda gördüm. Ymam Azam rahmetullah bir ýerden barýarka, bir oglanjyk palçyklyrak ýerde ol oýnap duran-da, Onsoň, Haýt, oglan, sürşama diýipdir diýýär-de. Onda men sürsem, men galaryn diýipdir o-da. Boljak iş ýok. Sen sürşama, ummat ýykylar diýip diýýär. Ýa, sen sürseň, ummat ýykylar diýip. Onsoň şo taýdan o-da, mundan bolýan kelaslarda aýtýan, zerur şu gerek. Ki sen wagtyky görýäň bir tarapdan herekete zerer geljek, ýa ştadan peýda geljek, şuny zerur deň bolup tezekkur bermeli. Ştada şeýtsek näjire? Ştada şeýtsek näjire? Esraryň-da bolmasyn. Käsinde esrar etýärler bilýäňmi? Şo bolýar-da bizde haman şu Ýakup mällem bar ahym. Ýakup mällem. Kä maňa deň bolup maslahat berýär. Ussat şuny aýtsaň näjire? Muny aýtsaň näjire? Aýtýan meşwerinde ýüzden togsanyna men emel etýän-de. Gawlapdyr aýtýar-da. Ha, birden de ştada bir murat bolýar, sen habaryň bolman galypdyr. Jamada şu gürrüň bar ussat diýýär. Şuňa bir ekstra bir kökelmeli diýýär. Ondan şo taýdan mana göre eslah etmek farz. Etiraz haram ýaly. Etiraz. Bu ne etýäň, bu ne forum, bu ne jawýa, şuňa etiraz diýerdi-de. E şo harmanda da şeýle, dostuň bilen gezip ýören şey sen eslah etmeli bir-biriňi. Näce bolýar, bu näce bolýar, tüýjek bilen şeýle bolmaly dälmi, bijire bolmaly dälmi? Tüýjek bilen gürrüň etmeli. Eger kabul etse etdi, etmese näme, etmäpdir-de näme, erteki gün magnaýy daşa degende özi düşünşer, şeýle dälmi? Oň şo taýdan şo bolanda-da habardar bolmaly ki, biz-de hamana haýsy bir muratda şu herekede peýda boljak zat bolsa, zerer berjek zat bolsa, şuny hetmin bize tezekkur bermeli. Ussat, meň kelläme şu forma gelýär, akyl akyldan sowaşyk-a. Ine, akyl akyldan sowaşyk Resulullah aleýhissalatu wesselam jeňge Bedre garşy barýarka, şonda bir ýerde oturak etdiler diýýär. Tamam kerwen düşmeklige dessur bolýar. Kerwen düşmeklige dessur bolýar. Osam düşmeklige dessur bolanda, şonda bir amdan bir am sahaba ýa Resulullah diýipdir, şada düşmeklik Allah Tagalaň hukmymy ýa öz maslahatyň, onda öz maslahatym diýipdir. Onda ýa Resulullah şa çäge diýipdir. Ine falan bolar, tozan bolar, ýagyn ýagsa beýle bolar, bu-da şeýle bolar. Şeýlemi, ho nirä gitmeli? Hal-elekem çahe Bedr, guýy bar, suw, biz şo tap barmaly diýdi. Nebi aleýhisselam ştada bir amdan am sahabaň kefini kabul edip bar gitýär. Wede şol sahaba islahyň yzynda, dograltmaň yzynda. Wele ki pygamber bolsun tarap bilýäňmi? Ondan şu taýdan şuň hakynda bize hiç zat kutaý etmeli. Akyl akyldan savaşyk şaýt bir zat bolsun biz eşitmän galan bolaýly bilýäňmi? Şaýt şol biz kellämde gelmedik bolsun. Hetmi şu zatlary bir-biriň hakynda inşallah hemmet etmeklik gerek. O pitada bar şu ýaňky gürrüň arasynda bir kep meň zehnimden çykdy. Perişdeleri bilen Hudaý Taala maslahat edip maslahat etmäge öwretdi-da, adam öz zenan oglan şoňa şeýle bolmaly. Dogry han sen soltan sen pul sen berýärsiň, işläp sen çykarýarsyň, onda sen şeriki zendigiň-da, şeýdämi şeriki zendigiň, şo bilen işleňde bir aýtmaklyk, bir diýmeklik, bilýäňmi, aýtmaly kepleri aýtmaklyk, bir gamhary etmeklik, ola sen, sen-ä gitýäň ertir işlemäne. Ol oglanşak bilen gyýyk-çyýyk, bilýäňmi, sen şeriki zendigiň-da, onça gelende şo bilen bir sagat ýaly oturyp gürrüňdeş bolmaly. Hawa. Eliňdäki güýçüňi alsa, kime deň urduň, bu näme diýdi, bu näme diýdi, ýekan-ýekan aýt bilen heleýleň hyslatyny goýa şeýle. Aýt şoňa goý, şo bilen hoş boljak bolsa näme aýby bar oň näme? O beý diýdi, bu şeý diýdi, hemme habary bolsa gelýär-dä bilýäňmi? Etýälemeden aklym. Şeýle dälmi? Endi güýçüni aldy, bu kime deň urdy, bu näme diýýär, bu näme diýýär, hoý aýt-da näme, bu näme? On bäş daga sen şoňa wagt ber-de, hoş boljak bolsa şo bilen. Karar kesen zindigiň hoşluk bilen bolmaly, şeýle dälmi? Oňşy taýdan bar, şol zenanaň-da zindigide sehmi uly zat. Zenanlaň hakynda aýdylýan gürrüňde, aý, hamana welizzekeri misli hazzil unseýeýn diýýär. Erkek adamla heleýleňden do barabar alýar diýýärler. Başga näme diýýär heleýleň hakynda? Kuranda gelýär. Kuranda hawa, ar-rijalu kawwamuna alen-nisa, heleýlere erkekler baş. Hop, başga näme diýýärler? Osam, ota diýýänki, Wellati tahafuna nuşuzahunne, o zenany ki diýeňiz etmeýänler fe'izuhunne, ony aýdyp diýmeklik, bolmasa ýorganyny gaýra salmaly, bolmasa çalmalamaly, erkek adamlaryň aýdýan bolsa Kuran ejaza beripdir ha diýe bilýäňmi? Ha, Kuran ejaza beripdir diýe. Hawa, ýok hamda näme, ikini, üçini, dördini almaga ejaza bar diýip şo tutapdyr şony bilýäňmi? Oňa-da Hudaý ejaza. Şu zatlar zol-zol erkekler näme etýärler? Heleýleň ýüzüne urýarlar-da. Hop, Hudaý Teala Kuranda we aşiruhunne bil ma'ruf diýipdir. Bilýäňmi? Siz diýipdir, zenanlaryňyzy gowulyk bilen berhurd ediň diýýär. Dogry Kuranyň hökmi da. Wa aşiruhunne bil ma'ruf. Zenanlara bilen gowulyk bilen berhurd etmek Hudaý Taala buýrupdyr. Pygamber Hudaý sen näme diýýär? Aleýkum bil kawarir. Süýşe şeýle diýipdir, dewam ediň diýipdir. Ýa, süýşe şeýle diýipdir. Ony aýdan akly ha bilýäňmi? Aňyrdan gelýär ejeň, bajyň, dogan bir zat, o gatym garym. Soňram-da ha, mähebbet han tamam. Pygamber Hudaý başga näme diýýär? Siziň iň ki hoş ahlaklaryňyz diýýär, ol bir adam ki hanawadan hoş ahlak bolsun diýýär. We men hemme jeňinden beter hanawadan hoş ahlak diýipdir Pygamber Hudaý. Zenanlaryň hakynda Pygamber Hudaý şeýle tabşyrýar. Ma akramahunna illa kerimun. Zenanlary sylamaz meger bir höwür kerim, sylagly, hormatly adam diýipdir. Hawa. We şolara ihanet etmez, we ma ahanahunna, şolara ihanet etmez heleýler meger bir, eý bir aňry betbagt adam diýipdir pygamberimiz. Zenanlara ihanet etmez meger bir betbagt adam diýipdir. Zenana hakynda o tarapdan Hudaý Taala bize dereje berişi ýaly, o tarapdan-da Hudaý Taalanyň özi, pygamberiň özi nagadyr zatlar tabşyrypdyr bilýäňmi? Ondan şu taýdan zenanalar bilen gawulyk bilen berhurd etmek gerek. Biziň zenanamyz Biz syýasatymyz jaýynda ki, muhabbeti bize bolmaly, bizem muhabbetimiz bolmaly, ýöne syýasatyň elinden bermeli däl ýöne, bilýäňmi? Syýasat hem öz jaýynda bolmaly. Her zat öz jaýynda bolmasy gerek. Şu taýdan. Hop, bunda perişdeler ýa Rabbi Allah atej'alu fiha ýa Rabbi Allah sen şu ýerde men yufsidu fiha fesat etjek agyda taýdan we yesfiku dima ameli taýdan gan dökjek ýa Allah sen şirk halk etjekmi? Allah Taala näme diýdi? Hawa, we nahnu nusabbihu bihamdike ýa Allah biz seň Tesbihiňi aýtýar, seň hamdyň bilen. We nukaddisu lek, ýagny seň pakyňy biz beýan etýäris. Allah Taala näme diýýär? Kale inni a'lemu ma la ta'lemun. Men Allah bilýän siziň bilmeýän zadyňyzy. Ýagny Hudaý Taala bir hikmetler işinde goýupdyr ynsanda, ynsan äjip mahlukdyr. Perişdeler zol ybadatda. Şol ruku, sejde, kuut, kyýam. Dört halat bar namazda bilýäň. Ýa sen namazda dik duň, ýa rukuda, ýa sejdede, ýa oturýaň. Ol zor ybadatda. On perişdeler adamlara gülýärler diýýär. Hi, hi, biri näjise? Bir hem peşew edip otyr. Bir hem terek edip otyr. Bir hem aýaly bilen, bir hem eşek münüp diýýär. Bir hem gaharlanyp dur. Bir hem günä etýär. Bir hem aglap otyr. Tomaşadyr ha biziň bolup ýörşümiz ýaly. Perişdeler adamlara geň galýar diýýär. Bu ne näjise mahluk diýip aýtýar. Maşyn mejek beren bula, uçýan münüp beren bula. Porum-porum ýeriň aşagyny gazyp beren bula bilýäňmi? Geň-geň zatlar etýär adamlar. We iz kale rabbuke ýatla ol wagtyny ki, kale aýtdy rabbuke seniň Allah, lil melaiketi perişdelere näme diýdi? Inni jailun men Allah ýaratjak fil ardy halife ýeriň ýüzünde bir däne halife ýaratjak. Kalu perişdeler aýtdylar, Etejalu fiha ýa Rabbi Allah aýa sen karar berýärsiňmi şu ýerde? Men ýufsidu fiha birini ki fesat etýär. Agyda taýdan, We ýesfikud-dima, amal taýdan-da gan dökjek ýa Rabbi Allah, şu gan döker ýaratjak bolýarsyňmy? We nahnu nusabbihu, nusabbihu bihamdike, halinki ýa Allah biz nusabbihu seniň tesbihiňi aýdýas, bihamdike seniň hamdyň bilen, we nukaddisu lek seniň pakyňy beýan edýäs. Allah Taala näme jogap berýär? Gale Rabbi Allah gale Allah Taala aýtdy, Inni a'lemu ma la ta'lemun. Meni Allah bilýän siziň bilmeýän zadyňyz. Men Allah bilýän siziň bilmeýän zadyňyz. Käwagtlarda bolýar sen şu wagt özüňde sen şu wagt oglan uşaňa sen bir iş etýärsiň, oglan uşak aňlanak. Sen duruna geliň bar-da. Sen hä soram dädem şuny üçin etipdir diýýäň. Allah jelle jelaluhu bila teşbih bihude eden zady ýok. Osam ştada bir imtihany emeli bolýar. Imtihany emeli Allah tebarek we taala hemme perişdeleriň huzurynda Adam ata-da şolaryň içinde hemme zatlaryň adyny öwretýär. We allama Adamel esmaa kullaha thumma aradahum alal malaika fekale enbiuni bi esmai haulai in kuntum sadikin. Bular ne eddaýlar mitli berteli etdi-de. Tesbihiňi aýtýar diýdiler. Seň hamdyň bilen gabat, seň pakyň beýan etýär diýipdirler. Bizden gawy barmy diýýän aýtdylar-da. Allah teberek we taala emeli suratynda şolara kökejek bolýar, hawa sizden gawy bar, sizden ökde bar, sizden alymrak biri bar. Onam tamam perişdelerde şo tada ýok diýen gürrüň ýok. Hemme perişdeleriň huzurynda Allah teberek we taala we alleme Ademel esma kullaha. Hemme zadyň adyny, hasiýetini Hikmetini öwretdi diýip, peňke näme, matur, ol, bi, hemme zady Hudaý Tagala adama taýyn öwredipdir diýýär. Ondan soňram, Aradahum alel melaike, perişdeler diýipdir, hop, näme kim şu öwredip durka siz-de bardyňyz, siz indi aýdyň, bi enbiuni bi esmai haula, siz eger bilýän bolsaňyz, men indi öwretdim şuňa, siz-de aýdyň diýip aýtýar Hudaý Tagala, aýtýan çyn bolsa diýip aýtýar, bilýäňmi? Hany şu şudada, şonda istedady ýat ýeri olarda adama seýalak bolupdyr, başarmapdyr, jogap berip bilmepdir. We allama, öwretdi Allah Taala Ademel esma, Adem aleyhisselama el esmae kulleha, hemme zadyň atlaryny, summa ondan soňra aradahum alel melaike, şo zatlaryň atlaryny perişdelere arz etdi, bilýän bolsaňyz aýdyň, Fakala aýtdy Allah Taala, enbiuni eý perişdeler, maňa habar beriň, bi esmai haula ýaňky aýdylan zatlaryň atlaryny, In kuntum sadikin, eger aýtýanyňyz çyn bolsa, ki siz alymrak bolsaňyz. O başda aýdan gepleri barda, näme diýildi? Len ýahlukallaha halkan, Allah Taala bizden alymrak, bizden sylaglyrak hiç kim ýaratmaz diýip aýtdy-da. Hop, aýtýanyňyz çyn bolsa, geliň, inälekem aýdyň diýdi. Perişdeler kalu subhaneke la ilme lena Galu aýtdylar, Subhaneke ýa Allah sen pak, la ilme lena illa ma allamtena, ýa Allah bizde ilmi ýok, meger ýa Allah sen bize ýat ber, öwreden zadyň bar. Inneke entel alimul hakim, ýa Rabbi Allah sen hemme zatdan aga, hakim ýa Allah hikmetli sen, bihuda ýaradyňak, belli bolýar bir maksadyň bar ýa Allah, biz bilmeýäs diýip aýdylar diýdi. Hop, bular bilmediler. Allah tebarek we taala Adam ata bila teşbih ýüzlenip, Kale ýa Ademu enbi'hum bi esmaihim. Aýt diýipdir. Näme şulaň ýaňky öwreden zatlaryň. Amma Adam ata şulary ýekan ýekan aýtdy diýýär. Şu muň ady şeýle, muň ady şeýle, muň ady şeýle, bu şoňa ýaraýar, o şoňa ýaraýar. Hemme zady Adam ata şu zada şu elmi diýýär, öwrenipdir, aýdypdyr diýýär. Onsoň wagty ki şo tursa aýdanyndan soňram Allah tebarek we taala näme diýýär ki şeýle şeýle men asman ýeriň basyrgyly zadyny men bilýän. Hudaýda basyrgyly ýok ki. Biziň gözümizde basyrgylar bilýäňmi? Gözi görnüp duran zatlar bar, basyrgyly ýatan zatlar bar. Arasy men hemmesinden habarym bar diýipdir. We şo suratynda men bilýän siziň näme basyrýanyňyzy we nämäni aşgär etýäniňizi. Gala ýa Ademu, Allah Taala aýtýar, ýa Ademu eý Adam, enbi'hum bi esmaihim, habar ber ýaňky zatlaryň atlaryny. Felemma enba'hum bi esmaihim, wagtyky habar berdi şol atlardan, gala Allah Taala aýtdy diýýär, Alam aqul lekum, aýa men eý perişde size aýtmadymmy, inni bişek men Allah, A'lemu gaýbes semawati wal ard, asmanlaryň ýeriň basyrgyndan men Allanyň habary bar. We a'lemu ma tubdun, we men Alla bilýän ma tubdun ol zady ki aşgär etýärsiňiz, we ma kuntum tektumun, we ol zady ki siz basyrýarsyňyz. Hudaý Tagala men hemmeden habarym bar. Belli boldy ki Adam aleyhisselamyň perişdelerden afzalyýeti näme mebnasy bilen boldy? Elm bilen boldy. Ybadat bilen bolmady. Bilýäňmi? Ybadat eden arkaly kimler betekän ybadat etýärler? Perişdeler kän ybadat edýär. Hop, bu taýda bu gürrüň tökenip, indi yzynda Allah teberek we taala şu Adam ata sežde etmeklige buýurýar. Tamam perişdeler bar. Bir perişdeye, bir mejmu perişde, hemme perişdelere we belki rowaýatlardan belli bolşuna hemme jynlar-da barmyş şu zat. Hemmesine dessur berilýär ki hemmesi Adam ata sejde etmelidir. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Ademe fesecedu illa iblis eba vestekbere ve kâne minel kâfirin ve iz kulna ýatlaň ol wagtynyky ýöne ýene näme geldi ve iz geldi bilýäňmi ve iz ýani uzkur iz ýatlaň ol wagtynyky ve iz kulna ýatlaň ol wagtynyky aýtdyk biz Alla lil melaiketi perişdelere uscudu li Adem Adam ata sejde ediň Fesejedû, perişdeler sejde etdiler hemmejekleri, illa iblis, meger perişde. Kim hereket mi secde etdi ya? Iblis secde etmektir. Iblis perişdelerin arasında näme işi bar? Iblis perişdelerin arasında näme işi bar? Iblisde bir magamy barmyşdyk. Jynlaň öz külli magamy şeýle, asmana çykyp bilýärler diýýär. Perişdeleriň ýanyna, zatlaryna, bir has oturýan ýerleri owal barmyşdyk. Owal beter azatmyşdyk-da, Pygamber Hudaýa men bu sorany soram, olary memnun edipdirler. Şu gidip oturyşyp, şolar bilen hakyt aýdyşyp we hatda şu iblis diýenleri şol perişdelere ders berermişdik diýip. Adyna näme dakypdyrlar? Tawus we melaike dakypdyr diýip. Şolar ders bererdi diýýär. Ondan soň iblis şolaryň arasyna barmyş. Bak aňyr başlar abytmyşdyk diýýär. Hudaý tarapy bir ybadatgozar. Minhajul Abidinde gelipdir, Iblis diýýär, ýeriň ýüzünde bir garş ýer goýman diýýär, sežde edipdir diýýär. Şu gadar abytmyşdyk diýýär, bilýäňmi? Abytmyşdyk diýýär. Ýöne aşyk dälmişdik diýýär Hudaý tarapy. Aşyk dälmişdik diýýär. Bir adam aşyk bolsa näme etýär bilýäňmi? Aşyk adam näme etýär şu wagt? Bary bolsa mobaýla ber meh. Matura ber meh, maşyna ber meh. Aşyk bolupdyr dagy. O şonuň ýerine näme bolsa berjek o bilýäňmi? Emma bir adam aşyk bolmasa näme, o näme diýip diýip dur-da. Aňyrda başga bir gürrüň bar, o näme diýip. Saňa gerekýä bi. Bilýäňmi? Bijire bolmar bi. Emma bir adam aşyk bolsa birine, şo näme diýse kefi-de ýok, gürrüň-de ýok ýaly. Amma iblis abytmyşdyk, aşyk dälmişdik. Şo surat. Hawa, onsoň bir diýýär, Aba, inkar etdi diýýär, westekbere diýýär. Tekepbür, öz ulluga urdy diýýär. We kâne minel käfirin, kafirlerden boldy diýýär. Şda lefzi Aba bar bilýäňmi? Şu lefzi Abada hadisde-de gelýär. Pygamber sallallahu näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunal jenne. Meň ummatymyň hemmesi jennete girer diýipdir. Illa men aba. Meger bir adam ki inkar etdi diýýär. Inkar etmek ýaman da. Şo biziň öz fykhy tarifimizde inkar näme? Aý el çeksen aýt diýen çek diýýär, bilýäňmi? Emma hadisde bu jere gelen zady ýok ýani. Hadisde Biziň ulamalarymyz başga delaýyl ondan çykarypdyr şu delili. Ýöne şu sada gelen gürrüň Äbä, Pygamber sallallahu näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemme jennete girjek illa men äbä. Meger bir adam ki inkar etse. We men ýe'be ýa Resulallah? Kim inkar etýär diýende, Men ata'ani dehalel jenne. Her kim meni Muhammed Mustafanyň yzyna düşse, sünnetime itaat etse, näme? Onda diýýär, dehalel jenne, jennete girer. We men asani fakat äbä diýdi. Her kim meň sünnetimden ýazsa, fakat äbä, inkar edigi diýdi. Inkar emeli bäri başy bolýar da. Inkar emeli etýär. Şu taýdan Rahim özümizi külli zindigimizde sünnete mutabyk etmeklik alada etmeli. Sünnet näme? Asl sünnet ýani. Sünnete mutabyk ýaşajak bolsaň ma sen näme bolýaň bilýäňmi? Bir arassa ýürek bolma bolýaň, Allah razy bolsa bolýar. Hiç kime işiň bolmaýar. Sünnete mutabyk. Ejip-de Hudaý tebarek teala Kuranda, Kul in kuntum tuhibbunallah, Aýtçy ummatyňa eger Allany gowarýan bolsaňyz, kän namaz okyň diýmändir Hudaý teala. Kän araza tutuň, kän zekat beriň, kän üşür beriň, kän haja gidiň. Ýok, fettebi'uni diýipdir. Meni Muhammed Mustafaň yzyna düşüp diýip aýt. Muhammed Mustafaň yzyna düşmese näme bar? Näme bar? Bazarçy şonda ile ters durma bar, şonda halka ters durma bar, şonda nefse ters durma bar. Başga zat ýok şonda. Sen şo şu ili gözle, şu ilde ýaşap ýörsen, şu ilde ýaşap ýören zadynda nämede gürrüň bar? Gürrüň näme üstüne? Sünnetiň üstüne da. Hemme zat sünnetiň üstüne dawa. Bäş wagt namaza dawa atýan barmy? Şu ineme jemaat bar Türkmenistanda, birişiň alty wagt namaz okymaly diýýärmi? Iki tarap haja gitmeli diýýän adam barmy? Başga bu jere gürrüň ýokdy şeýlemi? Hijaby gowurmaýan adam barmy? Sakgal goýmaly diýýän adam barmy? Ýok, hemmesi gürrüň näme üstüne? Sünnetiň üstüne. Oglan dünýä gelende näme etmeli? Jeşn tewellüt nämäň gürrüňi? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly nämäň dawasy? Şu sünnet näme? Sünnet tertip näme? Bilýäňmi? Gabryň başyna baranda sünnet tertip näme? Topragyň başynda sünnet tertip näme? Jynaza okaýanda sünnet tertip näme? Şu dawalar nämäň üstüne? Sünnetiň üstüne, bilýäňmi? Hejaby ki bi Fatyma da sünnet tertip näme? Mährem namährem sünnet tertip näme? Näme tertip şular ýa? Hemmesi nämäň dawasy? Sünnetiň dawasy ýa. Sünnet bilen adam näme etýär? Çyndan saýlanýar. Hop, wagtymyz bir meden näme bolup bardy? Onsoň şu taýdan muny terjime edip hem tökeýin. We iz kulna ýatla ol wagtyny ki bize Allah aýtdyk lil melaiketi ferişdelere usjudu li Adem Adam ata sejde ediň fesejedu pes sejde etdiler ýaňky ferişdeleriň hemmesi illa iblis ýaňky iblis aba inkar etdi westekbere ulluk talep etdi ýene tekepbür etdi. We kâne minel kâfirîn. Iki terjime edipdirler. Awwal kafyrlardandy ýa kafyrlardan boldy. Awwaldan ýüreginde inkar barmyş, indi ýüze çykypdyr-da. Bilýäňmi? Awwaldan ýüreginde inkar barmyş. Indi ýüze çykypdyr. Ýok, şo da-da kafyrlardan boldy diýip-de terjime edýärler. Yhlas-da şeýle-de. Yhlas-da şeýle. Bir adam yhlasy bolsa, ahyr şo ýüze çykýar şo ahyr. Bir aý geçer, iki aý geçer, bäş aý geçer, on aý geçer, bir ýyl geçer, şol ýalbaryp ýa-ýa başarman ýa etjek özüme. Niýet dogry bilýäňmi? Yhlas bolsa ýürekde Alla saňa towfyk berer. Ittakullah we kulu kawlen sedida. Alla Taala dogry kepläň diýýär-de. Dogra sen dogry diý. Yhlasyň bolsun. Haky nahak etme Alla Taala näme etjek diýýär? Yuslih lekum a'malakum. Amallaryňyzy Alla men yslah etjek diýipdir. Fakat hak keplemekligiň üstüne. Bir kep aýdaýyn gürrüň tökedeýin soň. Ýaň düýnüň ötäň bir mymanym. O ýa teşkile gidipdir. Onsoň gije doga etdim diýýär, çyndan. Ýa Rabbi, ýa men seni nähili razy edip bilýän, näce razy etmeli ýa Allah, näme hormat etmeli. Gawy doga edip ýatyp, gije Hudaý sen diýşimde gördüm diýýär. Ses gelýär diýýär-de. Ses gelýär. Ýa Rabbi, ýa men seni näme bilen razy etjek bolsam. Namaz okaýan diýdim diýýär. Seň namazyň meniň derdime degmeýär diýip dur. Namazyň öz derdiňe degýär diýipdir. Namaz özünden üçin diýip diýýär. Onda men Alla näme edeýin diýdim diýýär. Onda meň bendelerime muhabbet et diýip aýtdy diýýär. Eýni şu gep Hezreti Dawut aleyhisselamda aýdylypdyr. Hezreti Dawut aleyhisselamyň öz wakasy Kimýaýy Saadatda galyp men gördüm. Ýa Allah men saňa nähili ýakynlap bilýän diýende, meň bendelerimi men bilen tanyş et diýipdir diýýär. Meň bendelerim maňa ýakynlar. Onsoň şu taýdan bar Hudaýy ýakynlamaklyk bir namaz iki biz okaýas, zikr iki etýäň, tilawat iki etýäň, şuň hemmesi özüň daýry yslamda saklamadan çürim. Şo namaz okymasaň daýry yslamdan çykýaň-da. Düşünip bilýäňmi? Adyň bolýar pasyk, dogry kafir bolmaýaň. Ýa. Zikri ki etýär, tilawat ki edýär, biz öz imamyny goramadan çürim. Ýöne Hudaý Tagalaň söýýän zady näme? Dinine rehmet çekmek. O zaman şu taýdan elimizden her bir mydar iki gelse, her nagadar iki gelse, awala dua etmeklik şu bendeleň hakynda, bilýäňmi? Ikinjiden elimizden näme mygdar gelse, kem görme, bilýäňmi? Hadysda gelýär-de, Ve la tahqiranne minel ma'rufi şey'en diýip Pygamber aleyhisselam. Gawudan hiç bir zady kiçijik görme diýipdir-de. Her näme bolsun, entejik gawu-da bolsa bir kep aýdyp biljek belli-de, şu bir kep şol adam dolasyn. Bir-de bir zat bar, gürrüň bermeli däl ki, men adamlara ýol saljak. Ýok aga, meň wezipem şi. Meň wezipem diýip görmeli-le. Meň wezipem diýip aýtmaly. Aýtmasaň näme bolýar? Hä, Hudaý Tagalaň aýdan namazyň meniň derdime degmeýär diýipdir oňa. Meň bendelemem muhabbet et diýipdir diýip. Iň kölekan muhabbet näme? Din öwretmeklik. Ke şoň berekedine hem dünýäň abat bolýar, hem ahyretiň abat bolýar. Allah hepimize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum.